ulug feriştelerini ýolda saklap sürücüleriň resmi namalaryny barlamany hukugy bolan adamlar. Şol sana polisiýanyň ýol gödüçilik gullugynyň işgärleri sürücüleriň talap etmegi boýunça gulluk şahsiýetnamasyny görkezmäge borçly kaly? Eýsem şofýorlaryň Türkmenistanyň kanunçylygy esasynda bu talap etmäge haklary barmy? Hormatly sürücüler, Türkmenistanyň prezidentiniň 2011-nji ýylyň 3 dekabryna çykaran 11924-nji karar bilen tasdiklanan ýol hereketiniň kadalarynyň 2.4-nji bendine laýyklykda ulugyň sürücüsiniň resmi namalaryny barlamagy ýa-da ulugy ulanmagy hukugy bolan adamlar sürücüniň talap etmegi boýunça gulluk şahsiýetnamasyny görkezmäge borçlydyrlar. Başgaça aýdylan, şofýoryň talap etmegi boýunça maşyny ýolda saklap sürücüniň resmi namalaryny barlamany hukugy bolan adamlar özleriniň gulluk udostwereniýelerini şofýora görkezip özüniň şahsiýetini tasdiklamagy borçly bolup durýandylar. Hormatly adamlar, ulug ferişteleriniň ýokary hukuk çeşmesi bolup durýandyr. Ýol hereketiniň kadalarynyň berjä edilmegi bolsa, biziň we biziň maşgalamyzyň jan saglygyny, ömrüniň howpsuzlygynyň gereği bolup durýandygy baradaky ýagdaýlary sindiňizde çekmek bilen agdalan soralar boýunça netijeli hukuk kömegini almaklyk üçin adwokatlaryň hyzmatyna peýdalanmasy maslahat berýär.